Salam aleyküm. Men Döwran. Habarsız galmap eşiğinin 30. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde täzeliklerimiz kän. KR'nin döwletjana düzen aydym arada aýdyp geçer. Hem de esasy 2019 ýylyň ýyldyzyny saýlarsynız. Başlaýas kliplerimize Espiter, Mäti hem de Nobat Öden ýazyň Gujoğuma klipi. Olunlar berekella täze ile atmosfera berkiniz. Gujoğuma doljoğuma bile alacağıma hedemi sevilyen gujoğuma doljoğuma bile alacağıma hedemi söz ver. Mekan Atayf'tan Ağaç Sevgi klipi. Bu derdi çekmeli mi bir men yeke Söyledip bile ya söyledim mi men dine Sehot Jumayev Doğan Saap bilen Ammane aydymyna klip çıkardılar. Güljahan Beknazarova Kellagrim değişme klip diýsem bolýar. Dostlar, top 10 klibi gördünüz mü? Top 10 klip saýlawyna araňyzda näýlelik bildirýänler bar tesirlerde. Dogry düşünýän men her kim öz gowurýan aýdymçysynyň birinji bolmagyny isler. Ýöne dostlar, biz muny bir tarap bolup saýladyk. Azajyk hakykatçyl bolalım. Bize dogry düşünersiniz diýip umyt etdim. Inni ýylyň staryny, ýagny ýyldyzyny saýlaýyn. Diýjek bolun, media tema bu saýlawa goşulmaýar. Ýadyňyzda bolsa, geçenki bölümde tesirlerde saýlan diýipdik. Ve sizin yazan aydımçılarınızı bir-birden okap, goşmak koyup çıktık. Tesirlerde in köp sayılan aydımçılarınız şılar dostlar. Şıların içinden siz saylan. Hem de dostlarınızı aydın sayloğa katlaşsın. Ve beylik YouTube kanallarda hem saylo geçirilir. İnniki bölümde size yetirir yılın yıldızı, 2019 yılın yıldızı belli olur. Dostlarınızı aýtdýanyň sebäbi dostlar bu kiçiräk tarih aýdyp bereýin size. Bilýänleriniz hem badyr araňyzda Amerikanyň ene dili ýokdy we ene dili saýlaw geçirilenine halkda nemisler we ingilisler kän eken. Nemisler has köp bolan sebäpli nemisler arkaýyn bolupdylar. Soň ingilisler Afrikaly, ýagny Irlandaly we şoňa meňdeş halklara, milletlere ingilis dili bolmalygyny ynandyrypdyrlar we şo sebäpden saýlawda ingilis dili çykypdyr, ingilis dili ene dili bolupdyr. Diýjek bolýan zadym, siz hem saýlawa gatnaşdyňyz hem de dostlaryňyzy gatnaşdyrsaňyz ha gowy netijalar yılın staryny saýlap bilersiz diýip pikir etýän. Eger dostlaryndan goşulsa, eger tanışlaryndan goşulsa, eger ýalňyşam bolmasa, şo ýagdaýda biz dogry bir karar alarys. Ýylyň YouTube aýdymçysyny dogry belär. Unutdukmy dostlar? Elbetde unutmadyk. 2019 ýylda hip hop dünýäsinde iň gowy rapçy kim? Şeýerden saýlan innik bölüm daglarak geçer. Geçdik dostlar MP3 aýdymlarymyza. Ýadyňyzda bolsa Espiter, Mäti ve Soprano Mannan Günüm Bay aýdymady. Şol aýdymy remix edipdirler. Mäti bilen Saýk däli. Men gonum bay Cüvide it ulaya şonada men gonum bay Let's get it now Mäti birden galli meni fide alana Üf veremak Armaca kucamızda toyum olana Oyunu koyamak Men elime düşen sadıma ölü hasap Bradacık ulum sarak Dinge bazıdan da ferit yana şap Bye Laçın Mamedova seni yitirdim deyip aýdymady dostlar. Şol aýdymy täzeden janyny aýdyp ýerine ýetiripdir. Ýöne gynansak da videosy ýok MP3. Canım sana garaştım sen yar gelmedin beni unuttun yarım gözümde sen yüreğimde sen meni palım sen Bir aýdym aýtjak dostlar, ýadyňyzda salyň. Açtım ara bollum divana
Açtım ara bollum divana. Ey gaşı kara koyma azara. Yüreğim para lelem. Yüreğim para lelem dip aydınladı. Şol aydımı çeppe terden aydıptır. Açtım ara bollum divana. Açtım ara bollum divana. Gel gaşı kara oymalara. Yüreğim para ay. Yüreğim para lelem. Lelem lelem. Instagram'dan täzelik dostlar. Kare yürüytü Döwletcan üçin aydym yazdy. Gelin onu dinleýäliň. Sahnada kıynama ber özün hökman. Düşmanın kisesin boşodup çıkman. İza seyredip kalanlar bardır öýtmäň. Deňe edip yeňenler bardır öýtmäň. Deminne demiger tozun. Ýadyňyzda bolsa Döwletjan geçenki boýuny kemerini gorady. Inni kemerini goramana çıkan boýuny nisip bolsa şlaýdym bile çıkar. YouTube'da täze gepleşik çıkıpdyr aýdaly gepleşigi. Merdan Annamxammedowyň alyp barjylygyna Orazgül Abbasova myhman bolupdyr. Gysgaça öz pikirimi aýtsam, şular ýaly gepleşikler köpräk bolsun. Halypalyň orny madama barynjydyr. Oňa seredeninde yüzüňde ýylgyryş alamatlar döreýär. Nine diýip biz dönýärler. Nine ady nerden gelip çykdy? Ya oňa bir taryhy bam öz boluşdy. Tarihi var ya onu doğru maysam kâr ayladım aylan o. Şey değil mi? Yaş wagtyňyz. Kim bilen söýüş. Yok. Yok. Seýle bir gowy nuran adam ekeni. Şuň ýaly adamyň bolsa. Deýleşip çykçaý çywatyrsam. Geldik dostlar, köneler ýatlar şakajygymda. İsa Hudaý Nazarowdan arzymy aýtmany geldim aýdym. Bulaýdym, näçe ýyl geçdi de dinlenjek aýdymdan geldi. Ardım yeşil gödel yarım, ardımı ayıtmalı gelim. Ardım yeşil gödel yarım, ardımı ayıtmalı gelim. Ýene bir aýdym ABM'den Aglama. Nem üçindir yere bakyar gözlerim. Ey güzel gıygaýly kersezlerim. Hasmalayım kelmesinden gıylarım. Odan sen yokken sen ağlamay. Ay gıyda ağlama, ay gıyda ağlama. Öwrülersin bir gün şagyda. Ay gıyda ağlama, yaşyny dökmey. Hayran galar hemmeler sana. Yaşlar, aktiv bolanyňyz üçin köp sag bolun. Gelin bu bölümem dostlarym bilen paýlaşalyň. Saýlawa köp adam gatnaşdy we özüňize gowja seredin. Hoş. Sag bolun. Bize dönelim, bize dönelim. Medyatama. Başla. Esasen Bu ka- ilgilensen daha iyi bolar. Nämesin? 30 şun kal bu ilgilensen. Ha ters bolýar ataýdy. Bu. Näse geldi ady neriň oýnaýan aýdy? Ne var ses o? Hem gurur gelýär güp tık. Debimi SP. Top 10 klibi gördüňiz dostlar. Top 10 klibi gördüňiz dostlar. Top 10 klibi saýlawynda. Top Gowalla. Inniki bölümde bulaştırdım. Sebäbi. Dostlaryňyz aýdym diýänmiň sebäbi şol sen gidiver otaýyp ýadyma salaýyn. Şol bilýänleňiz bardyr belkem, şonu da men aýdyp geçeýin. Amerikanyň hip hop dünýäsinde 2019 ýylda iň gowy rapçi kim? Gir ver. Aýdaýynmy? Mara. Açtım ara. Donum divana.
Okey. Çıktı sen de var. Okey. Bir aydım ayt. 3. 1 2 3 Açtım ara. Dolum divana. Açtım ara. Son yer giy böyle. Lelem. Lelem. So aydımı çeppe terden aydıptır diye ayna. Nerede glumuzar yala bir ya gitmet ya der. Halk artisti Orazgul Abbasova. Abbasova mı? Royal gitmiş köprek olsun halipaların yeri birincidir. He düşündüm indi merdan. Ne? Arzımı aytmana geldim. Arzum eşit gödel yarım. Yeni bir aydım abayemden ağlama. ABM. ABM'den. Nightyan. Ve o köp adam katlaştın. Doğru valla. Aktif. Saylo o neyse köp adam katlaştın. Son çok gol olur. Golca teredin var. Tava. Ne?